Salam emmäňize, ýylyşlar giç ýagşy. Almurad aga, hoş geldin. Giç ýagşy saňa da. Hoş gördük. Sağ ol Söhbet. Salam hormatly ýurtdaşlar. Hawa Söhbet bugün ikimiziň gezerimiz soraw Oňa, jogaby. Aýdyp, Almurad aga. näme başlaýyn? Bugün başlamar zat kän Almurad aga. Bundan 2 sanak nämämizde de agzak geçipdik. Videolar bilen görkezdik. Sapara bilen ýeňiş ýylyşymyzdan soňky ýepişiginde nemet geçdi. Indi şu Türkmenistanyňky goşadyrnak içinde özüni hökümet diýip adlandyrýanlaryň näme derejede konstitusiýon guruluşyny dikeltdiler, näme derejede döwleti döwlet şekline nimetdiler, sistemasyny ýöretdiler. Muňan üstünde kän durulyp geçdi. Buň üstüne bizem öz pikirimizi aýdal bugunky nämämizde. Videonyň nemesinde bir at ýazýar temamyzda da başga bir at ýazýar da konstitusiýon guruluşy dikeltdirmedik goýunçylar. Diýip bir näme ýazýar, onda temamyzda döwlet agdarşygynyň baş oýunçylary ýazýar da. Indi biz buny özümiz hem şunu ýazdyk. Ine konstitusiýon guruluşy bir näçe gezek ýykdylar, hatda dikeltdirmediler. Dikeltdirmedik nemesine degişlem faktlar aýtyp berdik halmada. Häzir ýene de aýtyp geçer. Konstitusiýon guruluşyny dol ýagdaýda düýpli dikeltdirmediler. Hatda dikeltmedik. Dikeltjek bolsaň baş esasy bir nemeleri var, ýollary var. Onuň gynansak etdirtmediler. Ni konstitusiýon guruluşyny bar dikeltdi diýeli. Ni goşadyrnak içinde dikeltdiler da. Yani bar diýip hasap etdirtdiler şu gün içinde. Niyaz döwründen başlap Berdim Kommetiň döwrüne içinde. Ve bar olan konstitusiýon guruluşyny bir näçe gezek ýykdylar. Ni konstitusiýon guruluşy bir näçe gezek ýykylan soň hiç kim ses çykarmady da buňa. Konstitusiýon guruluşy ýykmak diýmegem döwleti ýykmak diýmek. Sebäbi döwletiň esasy süteni konstitusiýon guruluş bolup durýar. Şonuň üçin biz buny iki nemede ýazdyk. Konstitusiýon guruluşy dikeltdirmedik goýunçylar diýip bir suratyň aşagyna berdik we temanyň adyna döwlet agdarşygynyň baş oýunçylary. Indi halmra daga buny gürlüňini etmezmizden ozal düýp nemesine dolanyp geljek de aýtjak da men düýp baştan aýtjak. 90-njy ýyldan başlap öz başdaklygymyzy gadananymyzdan soň SSR'den SSR ýykylandan soň 15 respublika öz başdaklygyny gadanýar da. Esasen Türkmenistan 90-njy ýyly SSR'den aýrylýar. Aýrylandan soň öz başdaklygyny gadanandan soň, gadandy diýip hasap edilenden soň şo wagtlar konstitusiýon guruluşynyň dikeldilmeginiň nemesi 92-nji ýylyň fevral aýynda geçen saparam aýdypdyk. Konstitusiýon nemesini dikeltmek hakyna karar kabul etmek nimelerini aýdylyp geçildi. Bolin ilki bilen Türkmenistan öz başdak boljak bolsa bir SSR'den aýrylyp ilki bilen öz başdaklygyny sobut edýän neme geçirilmeli? Siýasy reforma geçirmeli. Konstitusiýon guruluşyny dikeldilenden deň hatarda, dikelden gününden deň hatarda başlap siýasy reforma geçirmeli. Siýasy reformanyň gapdaly bilen siýasy lüstrasiýa geçirilmeli. Eger hakykatdan hem döwlet boljak bolsaň, öz başdak döwlet boljak bolsaň, öz başdak konstitusiýon guruluşyny dol ýagdaýda dikeltjek bolsaň, siýasy reforma geçirilmegi möhüm we şert. Bunun öz başdaklyk statusy buny talap edýär buny. Islenlik bir döwlet bir nemeden öz başdak boljak bolsa buny talap edýär hökmany ýagdaýda. Ýöne gynansak da bizde şu nemesi geçirilmedi, siýasy reforma geçirilmedi, siýasy lüstrasiýa beýledi dursun. Siýasy reforma bilen deň hatarda ýer-suw reformasy geçirilmedi. Indi halmra da bar şo Niyaz döwrüne goşadyrnak içinde konstitusiýon guruluşy dikeltdi diýerler. Indi şol asyl dikeltdirmedik goýunçylaryň bir atlary bar bärde. Siýasy reforma geçirilmedikden soň geçirilmedikden soň ýanky nemeler bardy. Ors ady bilen, ors familiýasy bilen gezip gören nemäň ekranyň arkasynda ýa perdaň arkasynda ýüpü eline tutup gören oýunçylar bar. Kıramov, Atsersow, Jadan, ýene şoňa meňdeşini şu esasy nemelerini atlary aýdylýar. Gumnov diýe. Şol adamlar siýasy reforma geçirilmeýänligi üçin
elmede ama häzir kune çennem ekranın arkasında yani perdelerin arkasında yapıp kapıların arkasında yüpü eline tutup oturan oyuncuların biri. Berdim Kommet filan Niyazfam sahnalaştıran oyuncuların biri. Esası ekranına halkın önüne çıkıp nemettirýän oyuncuların biri. Asıl düýp nemeni dikelttirmedikler. Şu kramflar, şadanlar ýene şo ömekleşdiler. Niyaz döwrüne başlagan Niyaz döwründe konstitusiýon guruluşy ne derejede dikeltdiler. O da sonra alamat bolup durýar. Dikeldenlerden soňam häzir kunny bir näçe gezek konstitusiýon guruluşy ýykdylar Niyaz döwrüne. Awa Berdim Kommet döwrüne. Inni biz berde yeni bir gezek geçenki nemeni ekranyny häzir bereli şu taýda. Ekrana beren videolarymyzy gysgaça ve halka yeni bir gezek dinledeli sesini eşitdireli. Bar bolan konstitusiýon guruluşyny ýykyp şular ýalyk adamy yaratdylar da. Buna ad berdiler konstitusiýon guruluşynyň ýykylmagynyň dawarasy diýip. Dinläliň şu taýda nemede ekrany berip konstitusiýon guruluşynyň ýykylşyna bagyşlanan dawara. Colours by furiously denouncing such an idea as unthinkable. The political striptease whips the audience into a frenzy, and in Turkmenistan they applaud as if their very lives depend on it. Awa, işte de oncuk Musaýewiň gepleýän nemesi bolmaly videosy. Onuň bir görüjilerimizi dinledik geçelim. Kilidir. Baqbeyk serdarym Cemşidiň jamydyr. Baqbeyk serdarym adalatyň ganatydyr. Baqbeyk serdarym Kudraty üçli beyk Allah'nyň Türkmen topragynyň naky wekilidir. Baqbeyk serdarym Cemşidiň jamydyr. Baqbeyk serdarym adalatyň ganatydyr. Nihal Muradow'un dinlediler. Nikiye de gaýtalyp nemetdik, dinletdik görüjilerimizi. Bunu dinletdirmegimiziň hem gatmy ýokun häzirki wagtda. Ne diýjek bolýanym geçen sapara ule ýeňi şeýleşmeden düýpleýin bana nemi berdiler-de. Syýyn berdiler, syýasy syýyn berdiler. Konstitusiýon guruluşynyň ýykylşynyň bagyşlanan resmi dawara diýip. Indi häzirki wagtda şular konstitusiýany döwletiň esasy sütünleriniň birisini esas neme edip ulanyp halka garşy iş alyp barýarlarda halmada. Ve öýler bolsa bir näçe gezek döwleti ýykdylar. Bak döwleti ýykdylar. Şunu üns beripdiň bilmiyorum demekmemiz gerekli, üstüne durmamız gerekli. Näme üçin döwleti ýykdylar? Sebebi konstitusiýon deňdir döwlet demekdir. Konstitusiýon guruluşy ýykdyň, döwleti ýykdyň demekdir. Yani konstitusiýany ele geçirdiler bular. Niyaz döwründen başlap ele geçirdiler. Ne şu adamlaryň ekrana berilmeginiň asıl sebebi konstitusiýany ele geçirmekleriniň bir begenlerci nemesidir, çäresi. Bir näçe tanak adamlar pida etdiler şo wagtlar, ýani döwletiň elit gatlaryna eýe bolan adamlary, ýa bolmasa döwletiň ýokary bilgili adamlaryny şular ýalyk adamlar döretmekler üçin döwleti ýykmaklar üçin, döwleti ýykyp öz ellerine geçirmekleri üçin bir näçe tanak adamlary ýok etdiler. Häzirem ýok edip durlar. Şular ýalyk nemeleri ekrana çykyp aýdan adamlary. Ya olmasa şuların edip duran cinayetlerini açığa çıkarıp ekranına aýdan adamlary häzirem ýok edip durlar. Ýok etmeň uğruna iş alyp barýarlar da häzirki wagtda. Olam öz nemelerine gelmendikleri üçin. Ne Halmurada edil şuňky neme şu ekrany görüp duran videomyzyň bir başlanýan ýerine dolaryp geleli. Şu Niyazow perdeň arkasyndan çykýar. O konstitusiýon guruluşynyň ýykylş dawarasyna bagyşlanan neme ýykylşyna bagyşlanan dawara çıkan wagty Gülweri eksanatdy arka tarapdan hem biri geçiwerim diýip elinde medýa. Ine gaýtalyp görkezeli häzir.
Ne? Niyazi Çıkkar 2 sana kıydam gül veriyor arka taraftan ama ana gözlük açıklı bir yeri. Kıyılar ne medyandır. Arka taraftan drondur görünmen. Ne bakayım? İlan sonra Çıkkar. Ne bu? Viktor Kramov. Niyazi Tuğur'un terdan arkasında hareket etmeye bak. Yüpi eline tutup öğrenlerin biri. Konstitüsyon kuruluşunun dikelttirmeyenlerin esaslarının biri. Viktor Kramov sağ tarafta görýäniňiz, çep tarafta görýäniňiz Atsirso. Yani bir näçe nemeler bar, o neme de var. Başka da orta adamlar bar, olar aýdyp geçmeýär häzir. Olaram neme ulen. Yani esasy oyunçuların biri şu. Inni şu Kramov Niyaz döwründe şu perdan arkasında dur. Niyaz döwründen başlap şu yüpi eline tutup dur. Asıl konstitüsyon kuruluşunun dikeldilmegine karşı adamların biri ve bar bolan konstitüsiýanyň ýykylmagynyň asıl rejissörlörüniň biri şu Kramov. Almada. Inni Berdimuhammedow döwrüne dolanyp gelsek, Berdimuhammedow döwrüne de bar bu. Ne Berdimuhammedow prezidentlik wezipesine getirilende elini konstitüsiýa kitabynyň üstüne goýup andyça hatırladyny. Anlada. Andyçany şu boýundan neme dakýalar ýanyna da gelip görnemet göreniň Kramov ştaýda. Kramov görýänsigizne videoda. Üstü başyna seremjan berýär. Aw arkasyna nemetik gidýär, kak gidýär, ne şu arkada duran Kramov. İlleşler hemmeňizde görünýänler, ünslerim. Indi näme üçin bu Kramov Niyaz döwrüne de bar, Berdimuhammedow döwrüne de bar. Ýöne türkmeniň aýdyn gatlaply adamlary ýok edildi. İntellektual adamlar, bürokrat adamlar ýok edildi, ýok etdiler. Şu Niyazowyň eli bilen ýok etdirdi. Ýok etdirdiler. Aw iň soňunda Niyazow şu ýok eden adamlaryň özlerem ýok. Şu işe gatnaşan döwletiň ýykylmagyna goşan adamlaryň özlerem ýok. Aw esas rollarda duran adamlaryň özlerem ýok. Esas rollarda diýenki Niyazow. Ol tek mehkemesinden tut kenbesinden o beýleki prokuror, surkuror ählijesi ýok, Niyazowyň özüm ýok. Ýöne Kramov bar häzirki wagtda. Prezident Berdimuhammedowyň prezidentlik wezipesine bir kanun ýagdaýda getirilenine hani görensiňiz videoda özüniň bardygyny suwd edýär. Ýöne ol bilen däldir, bu zatlar arkiwda galjakdyr diýip şo wagda getirýärler. Inni soňky günlerde de dönemek gelse bir näçe ýerlerde Kramov görkezildi. Ýani ýene bir video görkezildi. Häzir kapy ýapyp kapylaryň arkasynda ýüpi öýlerine tutup duran adamlaryň biri ine Hindistanyň prezidenti bilen duşýar. Guramul Berdimuhammedow kapydan giren ýerine sagapdaly elini kitap götürüp duran kelbirsi Viktor Kramov. Hawa gap sakçylarynyň biri bolup hyzmat edip dur. Häzirki wagtda Niyaz döwründe şol. Inni halmrada men bunu gat uzaltmaýyn giýerşi. Ne diýjek bolýanym, asyl diýjek bolýan neme? Temany şu ýere getirjek bolýan. Döwlet bir näçe gedek ýykdylar. Ýöne döwlet ýykylsa da arka tarapdan Kramovlar dur. Ýöne döwlet ýykan adamlaryň özlerini hem ýok etdiler. Aw Berdimuhammedow bir näçe gedek döwlet ýykdy. Konstitüsiýon guruluşyny ýykdy bir näçe gedek. Konstitüsiýon guruluşy ýykdy diýmem, döwlet ýykdy diýmek bolýar. Ýöne häzirki wagtda orta familiýadaky adamlar nemäň arkasynda, perdanyň arkasynda saklanyp dur häzirki wagtda. Ve bunun Türkmenistan'da döwlet kuruluşyny baýala etip görkezjek bolýanlar bar. Ähli kanunlar we konstitüsiýon guruluşyny işläp duranlygyny, kanunlaryň hem işläp duranlygyny we beýleki nemeleriniň hem jenaýat kodeksi diýdi, ýene-ýeneler diýdi. Şoňa meňdeş kanun, konstitüsiýa bilen baglanşykly nemelerini işläp duranlygyny görkezjek bolup iş alyp barýarlar häzirki wagtda. Buny näme üçin edýärler? Halmradaga. Buny näme üçin ýykdylar, döwlet kuruluşyny ýyksalar, buňa näme üçin sesini çykarmadylar? Söz saňa gören siz bu jany şaýady da ýykylmagyny gözüňiz bilen gören adamlar. Halmrada. Aýdyp bolan bolsaň indi men geçäýin. İşim başa. Ýema sen aýdýan da konstitüsiýon guruluş bar, şonu ýykdylar ýa götürler bir näçe edip. Şol başda konstitüsiýan kabul edilmesinde
eýýan uly ýalňyşlyk bar. Ya uly behbit bar şol ýeňseden dolandyrýan topar üçin. Ve 92-nji ýylyň fevral aýyna degişli odalan bir näçe edip men efirimde aýdyp berdim. 18-nde bir ýygynadylar deputatlary 92-nji ýylyň fevralynda. Konstitusiýany kabul etmeli de gelip bol. Biz o zatlardan habarymyz ýok. Deputatlaryň öňüne berdiler. O noktada da şonu kabul etmeli fevralda näçin? Niýasyň doglan günü. Şo konstitusiýany şoň doglan gününe gawatlap kabul etmeli. Hem baýdagy, hem gerbi, hem mezgil bir gün. Şo taýda biz onu ýatyrdyk elbetde. Men o jikmejigini ýene baýtalap oturman ýorgan özüme çekmeli üçin ýöne soňra şunu mezur bolýar, bolýar. Şey diýen bolsaňyz 3 aýlap garaşalyň goý halk görsün, teresin, bilsin. Ama öýe tekliplerini etsin. Täp sağ bolsun şol zalda oturan deputatlaryň köpçüligi o işçi daýhanmy, kolhozçymy, halyçymy, ýene birimi o. Bolmadylar şu teklibi o. Şu şeydi konstitusiýany beýdi kabul etmeliler eden çykyşymy. O. Şoňa mezur boldy ýa. Soň onu meni 18-nji maýda kabul etdirdi. Menem şo ýa goý bermediler. O. Ýa mezlide. Ýene bir hokka çykaraýmasyn. Ýöne şol işlenmeli diýip berilen öýme bar konstitusiýany taslamasy. 18-nji fevralda kabul edilmeli. Men şoňa men niwaýdýana 9 klas bilimi bolan resmi taýdan ýöne okan kitaplamy ýa ilmler barda aýdamakda ýöne resmi taýdan 9 klas bilimi bolan adam 28 sany madda goşmaça we üýtgetme gerer. Men uğratdım şoňa 28 sany düze düşük. Şoňdan 2 sanyny kabul etdiler. Bir şol welayet ýol başçysy weli bolmalygyny aýrypdyrlar. Men teklifim boýunça beýleksen şol ýanky Türkmenistanyň öz puly özüm ýanky öz merkezi banky bolmaly. Biz Orstiýetden aýry durmalýan ema bar teklif. Şonu dipdirler. Bolly oturdy. Galan 26 teklif menki ýok. Beýleki deputatlaryň kynämesi bolupdyr, bolmandyr. O görnüpdir. Men 18-nji fevral eden çykyşymda aýtdym. Şu kabul etjek bolýan ýemaňyz taslamaňyz, ýani konstitusiýany taslamasy bir adam üçin biçilen don ýa eşik. Olam niýaz üçin niýetlen. Bu taýda halka, döwlete, millete hiç zat ýok diýip. Eger utanmasalar, korkmasalar, oýsyn hana gurban bolar şo taýda eden çykyşym bardyr, ýazgyda arhivde durar. Demek şo döwür eýam baştan konstitusiýa halka degişli formada islerini kabul edilmedi. Ya yazılmadı. Şol ýanky sen aýdyşyň ýaly Açyrçow, Hramov, Zadan, Umnov, Moskwaň buýrugy boýunça niýaz şol ýanky bir şahsiýet hökmüni saklamak üçin, ýene şahsiýet kulturyny öwretmek üçin kabul edilen konstitusiýa şol. Men onu konstitusiýa diýip adlandyrmak hiç açan. Ýöne halkyň boýuna dakylan ene gowher diýip aýdýarlar. İtiň boýuna gowher daksan itemalar gowherem diýdi. Ene biziň halkymyzyň boýuna ene şol gowher diýip ene işlemän ýatan işlemejek aslyny derege yaramajak o konstitusiýany taslamasyň boýuna dakdylar. O soň onu şol geçen ýyllaryň dowamyna 8 gezek mi 9 gezek üýtgetme girdiler konstitusiýa. Beýdim zorlanmaýa konstitusiýa diýilende. Her gün islen wagtyň onuň bir adamyň isle boýunça üýtgetýär. Oňa halkyň referendumy. Konstitusiýa üýtgetme girijek bolsa salat almaly, geňeş etmeli halkymyzy. Referenduma çykarmaly. Bizine şu 6-njy maddany üýtgetipdirler-de. O taýda häkimet paýlanşygy ýok. Gerçeğine bir soltarlyk diýse kim näme diýjek? Hiç kim işlet diýen. Olar etjegini edip şu konstitusiýany söhbet. Dine öz peýdasyna, öz jübüsine, öz häkimetini berkitmek üçin diýdim zorluk siýasetini alyp barmak üçin ilmidam üýtgetme girdiler.
girizmäge de şulara elmeden hyzmatkar bolup ýa-ni hyzmat ederler bar. Ene onjuk musahip, men ona ganjyk musahip diýen, işe onu onjuk diýip ady tutma. Ol hakyky guyrugyny ýamdyna gysyp beren ganjyk. Ene halkymyzy ene şu güne ýetiren şol bir jellatlaryň biri şol diýirim ölüm bugun men biljekler. Goý ne beresi oň ornuna cezadyny çeker. Diýjek bolýan adam. Ene şol adamlar ýaşy zalimler halkymyzy şu güne düşürdi. Ýöne ýene de biziň ştaýda töhbet aýdylmaly zat bar. Biziň şol bir sowat ýa kör sowat galan halkymyz häzir her etşellik käbirler atamyz diýip niýazy ýüzden. Wagty sen öz atany ata diýdim, endi gel bir halkymyzyň göni satlyk düşmany bolan adama dönüge atam diýip bizlenir ýaly. Ine eden jenayetlaryň gözbaşy ine ştaýda ana dur. Ratgow şu arxiv materiallar çıkap koyun diýeni de goýlar. Bulan gitjek ýeri ýok. Jogap bermeli bor. Arxivler ýanmaýar diýip aýdylan söz bar rus dilinde. Arxiv hiç açan ýanyna ýurda baraly, entek çıkarak bulan hem arxivinem eden jenayetlerini. Ýöne şol konstitusiýa meselesinde ýene bir ýurtdaşlarymyzy düşünmek isleýän zadym bar, hana şumar biziň kardeşimiz Umydahan çıkaryp otyrda. Konstitusiýa her maddasyna näme ýazylgy, näme üçin şolar ýerine ýetirilmedi ýa ýetirilemek. Şo bar ýazylan zada ýerine ýetirseler halka ýaşarlyk biraz mümkinçilik bardy. Ýöne şonu etmediler ýa halkymyza urawa görmediler. Demek halk bir ýana, hökümet bir ýana diýip men bundan 30 ýyl aýdan pikirim bar. Ene şolan bolly paýlanşyk ýa bölünşik boldy. Konstitusiýada iki türlü termin ýerdiýärler. Adam we raýat. Şoň halky kä bölýär. Bir bölegi, küçücek bölek şol depesine garlap oturan halkyň ola adam. Döwlet adam üçindir diýenim diňe şolar üçin galan halkym raýat. Kemine kardeşimiň aýşýan bula goýun. Mal. Ene mal hökmüne dowlanyp gelýär. Ene onun üçin biz o konstitusiýa guruluş bar, o pozdy, o ýok. Turubaşdan şol konstitusiýa ýazylaryny da, urulanyny da, düzülanyny da ýa-ni eser ýykylandan soň täze konstitusiýa ýazyldy. Şoň içinde halka bolarlyk zat goýmady. Galamjasydan bar zatlaryň wagtyň geçmegi bilen niýat öz şahsy häkimiýetiň berkidenden soň aýryp olaryň taşlapdyndy. Gurban guly gelenden soň niýazyň kylarym aýrypdyndy. Erti ödüni paça diýip baglan etse de halk sesini çykarjak. On eden zady kene. Gurban gulyň edenler birincisi ana teredim şu hakyky dönük diýenim şon üçin men ýöne ýere azgyrlamak, babaraplara da ýa Göktepellere de. 10-njy ýanwar Göktepe galasynyň synan güni. 40 000 goly adamyň şo taýda gany derýa bolup akdyýa döküldi. Şonu Agdyberlik halk hareketi başyn tutdy şol işin 89-njy ýylda Hatyra gününi belläp başlamaly. Muny halkyň elinden alyp niýaz öz adyna geçirdi. 91-nji ýylda eýýam şol şehitleriň pytrap ýatan sümklarynyň üstüne öz adyna mesjid gurdur ýa Saparmurat Türkmenmaşyň mesjidi diýip onuň ýüzüne harflar bilen ýazyldy arapça şoň mesjidi diýip. Göljekmi sen, güljekmi sen? Häzir çellemdi. Şoňa garşy çykkan ýeke Göktepeli barmy? Ýok. Enne 10-njy ýanwary bir satlyk ýa-ni Gurban Guly Moskwadan alan görkezmesiniň esasyny 10-njy ýanwary aýyrdy. Hep 10-njy ýanwar diýilse, Orsun Türkmeniň ganyny döken güni iň soňky. Oň ýanyna edilen jenayetler kän bolýar iň soňky şol bolup durda uly sevgüsdiýä uly ýetdi. Moskwa diýsen şu hemen 10-njy ýanwar belletdirme başga bir zat etdi. Gurban Guly ene onu 10-njy ýanwar aldy, 7-nji oktýabra çatyp goýdy. Ýa-ni ýer titreme abatla. Yer titreme haçan bolly, Göktepe galasy haçan syny. Näme şunu bilen akmy adamlar. Hiç bolmany ahalyň adamlar bilen akmy. Ya hiç bolmany Göktepe'nin ata baba nesliniň näme bolanyny bilen aklar bilýärler. Ýöne ştaýda men bir zat aýtmaly bolýan, gaty görselerime diýişleri. Türkmenne bir söz bar. Nerde döl bolmaz diýip.
Demek şol Göktepe galasyny gowrallaryň ýygyny nesil galmandy. Şolaň işini dowam etjek. Men şonu görüp otyrym. Yok, yalan bolsa da aýdyň ýazyň ştaýdy. Biz bardyk görkezim özüm näçe edip ýüzler. Utananda mana edip oturan işler şol. Ertek gün halk öňde soňda sonra gitjek ýeriniz ýok. Onun üçin pöwkelä oturma, aý men otaýly, men bitaýly. Görkeziňiz özüňiz. Geçen 34 ýylyň dowamında. Ene şon üçin diýjek bolýan zadym söhbet. Ol konstitusiýa, ol ýazdy, bir ýazdy konstitusiýadan gapdarly da edilen jenaýetken. Şeň ol ene Urban Holyň edeni garaşdyrlyk gününi 27-nji oktýabr biz yglan etdik deputatlar. Näme üçin onu 27 sentýabra geçirdi? Ha? Näme esas bilen, näme maksat bilen kim ursat berdi? Halktan sorup edilimşi. Demek olur için garaşdyrlygynyň bahasy bir köp. Diňe öz iýen içenini bilýär ýa eden ogurlygyny bilýär. Aýtsyn şuň tribuna çyk. Näme sebäpden 27-nji oktýabry 27-nji sentýabra geçirdi? Indi şoňa düşünmeýän halkyn bolýar, ilmsiz bilimsiz diýil. İçinde ilmli bilimli sen bar. Özüň ilmli bilimli hasaplap berer. Men oppozisiýa ýa men aktivistlik ben. Olur mene belläňde 27-nji sentýabr diýip çykşady otyrlar. Şowa körlükmi ýa siýasy görmezlikmi? Ya aňyrky hökümetiň tüýdügini çalýan. Sorakan da jogap ýokdur. Şoň üçin konstitusiýal mesele gelinende men şol 3-nji gün çykyşlaryny ünsberk dinledim. Taparaga gelmişiňem. Gaty dogry we yerlikli çykyş diýip hasap edýän ol faktlar bilen. Nira gitsin, ana dur şo taýda suratlar hemmejik. Urban bolan maslap beýleklerine çeldi. Sen ýaňa aýtdyň söhbet menem kan uzaga çekdirmän görüni. Sen ýaňa aýtdyň şo hemmejiginiň arkasyna ýanky Viktor Khranow durdy. Olon kapı satçysy. Men döwrümde de bardy. On aýal şo niýasyň götüne ukol urup beren medsestra. Täpon fizik ketel bolandan. Her bir sagatdan, 2 sagatdan gelip şo ukol urup gidýär. Bir görmege aýaly bardy. Khranow aýaly. Khranow aýaly. Onun için o döwürden märi şol Niyaz ýanky 85-nji ýylda Moskwadan Aşgabat'a gelýär de okuwup. Şon gapdaryny dakylyn Khranow. Men bolsa parlamentde 90-njy ýyl geldim. Yani 5 ýyl soňra. Olar eýem gatnaşan, men bilemem öz arasynda näme gatnaşyklar bar. Ne şolar ýaly. Ondan sen aýtýan, ol diňe şol Khranow diýip ýok, Khranowda sen ol ýanky tapara dosty bar, Atışgir. Reşit Meredov. Reşit Meredov. Onu Reşit Meýidov diýerler aňyrda kızlar batlylar. Şol kızlar batly ýörgünse käýete ýa-da işte Meýid diýerler. Yani şol Meýidin bir. Ama ine şol bar niýasyň döwründe Demokratiýa institutynyň başlygy ýol başlady Türkmenistan. Sen pikir edip gör. Demokratiýa kaýda Reşit Meredov nerede? Ene şol näçe ýyllar halkara jemgyýetçiler allak gel. Aýne bugun eýdýär, buyurgun beýder, erteri çykdyk eýder. Muny edip otyr. Näme edil? Ene 34 ýyllyk halk gulçuluga salyny, orta asr gulçulugyna. Ene şol ideologlaryň biri Reşit Meredov samanasynyň suwy beren. Yani onun Türkmenligim ýabygorly bolýar. Men o zatlara ýetmän, men internasionalist ýöne şo ýaşap oturan döwletiňe, milletine hyzmat etmänden soň sen 10 gezek türkmen bolandy men üçin tapawdy ýok, topawma da. Ýöne ol aňyrsanyň gelmişekligini bilip şu halkyň öňünde diýjegini hyzmat edip durmalardan başyny. Ýöne halkymyň depetine şanykda oturan bir şo. Wagty azap soru aýdyberdim sen. Men gutara işledim. Şoňky ýykylyş nemesine bagyşlanyp geçirilen dawrada Reşit Meredov bilen Gurbanguly Berdimuhamedow hem durda arka tarapdan söz almana garaşyp duranlaryň biri. İkisinden biri. O ýapdyrlar wa ýanky sapar okay. Öwre latay.
Hawa işte yine bir surat var şu özgürler tayfın yine bärde bir görünýär. Hı? Üst kowy atlatdyň yine şu ýerde de otyrda özgürler tayf çep tarapda. Awa. Gurban ortada. Inni Halmura dawa asliýetinde prezident bir sır kawlady ýa-da bir zat bolly adatdan aşar ýagdaý esaslyna bir zat bolly dänim wezipesini dowam etdirmesini şekilli wezipesinden şekilli ondan soň hökümet aňyrlykan alyp gitmek meclisiň başlygyna bagly zada. Konstitusiýanyň esasyna şol şeýle diýip ýazylan. 2007-nji ýylda Gurban Berdimuhammedow bir kanun ýagdaýda getirilen näme şu öwdüli Ataýew bolmady şol wagt. Getirmedi öwdüli Ataýew. Men aýdyp tutaydy. Bursat. Aha, aýdy. Kanun boýunça eger hakimiyet başyna oturan prezident döwleti dolandyrmaga haýdapmasa bir sebäp boýunça mümkinçiligi bolmasa, hukuky bolmasa, ýa saglygyny ýitirse, ýa ölse, onu şonuň wezipesini jemi 3 ay möhlet bilen ýanky meclisiň başlygy alyp barýar prezidentiň wezipesini. Täze saýlawlar geçýänçe. Ýöne ol şol wezipe özüň ködüredip bilen. Şeýle. Ne şeýle. O wezirli Ataýew bolup bilse aňry başy o 90 günlük prezidentiň wezipesini ýerine ýetirji, özüm şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyny prezident saýlawlaryny geçirmäge dolu, hakly, hukukly we borçly adam. Şonu şol adama ettirmediler. Näme sebäpden? Sebäp wezirli Ataýew Gurban Gulyň oň beýlekisiniň ýanky akbarat Rejepoň ýeneň hemmejiginiň edip oturan jenaýetini bilýär. Ondan ol şo döwür Oşukow diýdi ýa ýenen biri diýdi, bir prokuraturada, milisiýada bir niýaserdim bilen 6 aýdan çalyşyp durdy. Eger Gurban Guly şo döwür öňürtilemedik bolsa, onu ýanky täze ýyldan soň Gurban Guly wezipesinden gitmelidir. Niýat taýýarlap oturan ekenen. Ýöne Haramow şo Niýazow hyzmat eden haramzady Niýazow öldürmäge kömek edýär. Hep Moskwadan gelin buyruk şo. Gurban Guly men şo diýenem bir hakykat aýdym, halkymyz bilenak men aýdyp berýär. Şol ýanky 2002-nji ýyly 20-nji noýabr wakasy boldy. Şoň öň ýanyna Boris Şyhmuratow Orsun emeleri KGB'si FSB'si mi Leningradda duşuşuga çağırýar. Şo tak 2002-nji ýyldaky Sanjar wakasynyň öň ýanyna. Şoň öň ýanyna. 25 düşündim. 20-nji noýabryň öň ýanyna çağırýar, ondan oňa diýär, bilemek oktýabrda, sentýabrda garaşon çağırýarlar, oňa aýdýarlar, bolýa biz Niýazow aýraly seni goýaly ornuny. Ýöne sen bize şol Türkmenistanyň baýlygyny Niýazowdan arzan satjakmy ýa ýokmy? Neftini gadym beýlek bar. Olam aýdýar ýok diýär. Ýok bolsa ne boldy, boş senden gurrunmy ýokdy. Soňam şonu ýanyňky ýoldaşlar bilen hemmejigini ady familiýasy edip oturan işler bilen telefondan reýjule aşgabada geçirýär. Yani Orsiýadan ine Facebook'dan neden ýeşir? Tamam. Ana şonun bolýa biz atlar onuň Gurban Gulyny özler tapdy. Lellimi. Şeýle. Tamam. Ana oglam bana görüp otur. İki sözüň başyny çatyp bilen garantly. Ol demede o etaplarda mellekde garantly goýulýar. Agaça şeýde bekelletine şeýle ýapaýyn şolşy. O garantlydan ses çykar mandan ses çykana. Şol bir zat ýanky watan satan programmalaryny şol bir jümletini aýdýar kabinet ministrler kabinetiniň nämetini geçirýär. Bol şo bir düzgün ifradadyr, başa aýdýan zat ýokdur. Ýyl 10 ay.
Eşigem şodur. Tek ol otak baran ağam, görünen ağam bolýan, suratyny goýup dur. Ol nirelerde gezip, näme işe diye trekden doýup ýatýmy, ya başga bir zatdanmy, nirelerde ýygyp ýör. Ýani şol kartinka duran her gün akşam. Gürleýänem, mene Türkmenistan dolanýan şol 3 tane dikter var. Şo watan programadymy. Ine şolar. Olara da tekst ýazyp berýän, ene Viktor Kram. Viktor Kramfam bunların ozal açırçoldu. Getirenem, bir yerdedenem. Jonçin ne şu ýagdaý. Yok, indi şol 1990-njy ýylda SSR'den aýrylan Türkmenistan öz başlyklyk bolanlar Halmrada şo wagtlar näme üçin, näme sebäpden siyasi reforma geçirilmedi Türkmenistan'da. Şo wagtky döwlet adamlarynyň nemesi boýunça. Güýjümiz pes boldy. Şol reformany isleýän adamlaryň sany az boldy. Ay özü bolar, ay ne bugün bolmasy erti bolar ine. Ay ine yetimligi gören şu çağı, yer titremede eje söllü, jigileri öl, o ganaglap otyra halkyň öňüne çykyp. Yema Mekke Medine var, men azman nikaytti. Ine şuun kur kellesi selleli, o mescidin öňünde 10 bolup görülen akresine yüzlenýär. Hana ölýän bolsaňyz ölüň, hana niýat şey diýip şo taýda Mekke Medine'de men azman nikaytti. Özüm şo taýda kanyatdan doýup gaýtdy. Ine şeytanyň ulusy şol. Şeytan onun kiçeti hana ulaşakdan kiçeşek bokyma ne urun. Hana Gurban Guly we oň döli. Siz o Mekke'ye gidip o taýda şeytan daşlamak gerek ya, daşlajak bolsaň hana gupbol köşküň içinde oti şeytanlar. Daşlan şolar. Hem bu dünýä hem o dünýä sogap kazanarsyňız, hem halkyň öňünde hem o dünýäde bir zat bar bolsa, gönü jennete gidersiňiz. 70 sany pür perin kaptalyny ýanyna. Näçe neden? Onun biri edip vermedi. Düşen de halkta da gayrat kalmadı. Yere soktular, Gülyal halkımı diye. Men öňüne sen ýogrumdaky ýaşlar, çağalar hiç birisi ýok şu. Görüp oturma hamany gaýyp bolup giden ýaly. Men şo döwür düşde ýaşapdyr özüme sonra berýär. Ya şuň kun bir däli hany. Hakykatdan däli hany şu mal Türkmenistan üçin. Men görüp bilemek, tanap bilemek öz halkymy. Öz bille Türkeşen ýollaşylan tanap bilemek. Nire gitti bular? Näme boldy bular? Ýa, harmada bular öz erkekligine unutypdyrlar ýalakine. Ýa-ni on bolup gül berip Arasına salam berýär, berekelle. Ene öýdere pagolly. Näme bular? Oğlum dogry gürrüň edýär. O nädip erkek kişi gül gowşurulýar. Olam şu güller yıl 10 kay şo taýda dur ýemäň içinde, hökümetin zalyň içinde. Şo bir olup emeli güllüni ýasalan, plasmasdan ýasalan güller. Şol gowşurdy metbol aňyrda taşlaýarsan, indik sapar gelne ýene şonu gowşurýar. Tere ene. Şeyden bir şunu salam ber kim olur romsi ha? Näme da halmada bul näme ähli nämäni ele geçirdim ine edýänim şu. Awa döwlet meninki sizin yine ýokardakylaryňyzy şeýdip bolýan siz kim olsaň diýilen bir imajy berýärdi. O hakykatda şon çyn edilip boldy. Bulardan beýnamyz. Ene şu taýdan soň şoň iki satanyň arasyna salam berip, ýene de aşam öýüne bap, heleniň öňünde ýa çağlaryň öňüne hekemsirä oturýandyr. Ýa-da şu edip oturan beýnamyzlygyny öz ornmazarlaryndan ýa golasynak adamlardan çykarýar. Şeýle Türkmenistanyny şu man men näçe de gaýtym, ýene bir ýerde aýdyp berer. Ýeme hökümet ýa döwlet guruluşy tawuk ketek bar. Şonu gödöňüne getirin. Edil şol tawuk ketek. Tawuk ketekde görek etaj bolup gidýärdi. Ýema taýaklar bar, ýokaryk gidýärdi. Onuň şol birinji aşagyna oturan bar tavugyň ýokarsyna ondan ýokarsyna da horoz oturýardy. Iň ýokarky oturup aşagyň üstüne sıçýar, aşagy oň aşagyny iň aşagyny da ine şol ýanky özüne gurman ýören tawukly bar. Ine hemme bok şolaň üstüne düşýär. Ine özüne gurman ýören şuň kun biziň halkymyz biçare.
Yine şu tok ketegin metodu bilen Türkmenistan dolanryp 34 ýyllar. Kimdir bular mıň öňüne gelip bükülüp mıň satanyň arasyna salam berer ýa. Ha? Şu adamın gözüne gön seyredip bilerim ki garamda yurda baramyz. Görürseň şularyň näme nalaç edeýin. Özlerim şu töwrüne akilerim. Hemmeti pihpah şu döwrüň ýaşlaryň ullanýan sözü bilen aýsar. Boş. Hemmeti boş. Bulardyň şol Putin kakalaryna daýanyp ýaşap berildi. Görelinni. Oň näme möhürde galdy. Ýok. Ýöne esasy gynanýan ýeri bar halmra da seret. Şu wagtda çenle aýtmadylar. 2020-nji ýylda siz ekrana çykyp başladyňyz halmrada sapara ekeňiz. Ekrana çykyp başlanyňyzdan soň bular dökülýär, ýerti kaltadan dökülen ýalak. Hay odal şol sistemadan ýaşak gaýdanlar, şu sistemany işlek gaýdanlar ýa dolandyranlar. Ya koşanlar. Garaz bir ýerde adam sorsa çykdylar, ýöne hiç bir ýerde döwlet sistemasynyň ýokdugyny aýtmadylar. Häzir koneçin. Aýtmany gelýärler. Aýdanoklar gaýtan bar ýaly gidip görkezjek bolýarlar. Müňlerçe Türkmenistanyň häzirki wagtda ýurda terk edip otur. Näme üçin terk edýär? Döwlet bar ýöne ýa döwlet nemesi ýok o taýda. Döwlet ady bar ýöne ýaşar ýalyk döwlet ýok. Halk yurttaşyna terk çykyp oturýarlar. Onuň görmezden gelýär. Müňlerçe adamlar ýitirim ýok edilip otur, ýitip ýok bolup gitdi. Şu sistemadan pida bolanlar bar. Başka tarapdan ýok edilenler bar. Müňlerçe gyýylar satyldy. Garaz edilip duran jenaýet işleri sanasaň soňra kän ýeriniňki alyp kalmada. Şular näme üçin döwlet bar bolsa eger hukugyň üstünlügi, döwlet hukugyň üstün bolan bir döwleti bar bolsa, ol hukugam ýokarda, küçüýinem aşakda, küçüýinem deň derejede işleýän bolsa, näme üçin bu jenaýatlar bolmaly? Ne? Türkmenistan öz başdak däerliginiň alamaty, ine halmada 27-nji 28-nji sentýabrda diýip sentýabra geçirdiler, onu bilemok. Halka mecbur edip kabul etdirýän olaýmasalar ýa halkam kabul etýän bolsa men bilmedim. Ýöne öz başdaklyk günü däl. Oktýabram däl, sentýabram däl. Garaşdyrlyk däl, öz başdaklyk. Garaşdyrlyk günü däl, arka tarapda kramfy görýänsiňiz. Näme üçin bar şol häzirki wagtda bar? Demek ýok diýmekdir. Sen bir soragyňa şu taýda men jogap tapaýyn. Sen aýtdyň da näme üçin şular sesen çykaranak ýa aýdanaklar. Bular açan gurban bolup gelenler 2007-nji ýylda kapyga paýlandylar. Bilemek diplomatlymy, beşmişoklymy, haltalymy ozal garşy durarlar bar. Niýat hökümetini beýleki. Şular satyn almak üçin. Şondan soň meydan boşak kaldy. Siyasi meydan. Ýokdy. 2007-nji ýylda 19-njy ýylda şelli Akkarga ýaly ýeközüm azatlykda bolsun, başga bir ýerde bolsun çykyş edip geldi. Hemmejin satyn aldylar, dikkat edin. Ýoksa beýtip adamlar goýmalardy. Bir ine saparagy olum ozal näme çykyş etmenden o öz pikirim bar. Sebäp göwünü geçdi halkda. Gördüňiz hana ýumruk ýalygy şular daşlar bölürmel birinji daşa men zyňjak. Ha? Ene 2002-nji ýylda şoň hemme dogan tutulanyna diýen çykyşlar ýa eden çykyşlar. Kim şunu saparaga duýgudaşlygyny belirdi? Kim şuna arka durdu, kim şuna doğanın elini uzatdı. Barmadı. Ondan sonra näme üçin şular ýaly ine bir mezhep halka hyzmat etmedi. Yine de yıllar geçti, özüne gayrat taptı. Menem haýyş etdim, sapara sen gel özüňden maşy, sen azy hakykatyn aýtjak adam ýok. Sebäp sen özüň aýtmadan şu ýerden mümkinçiligiň bar, ýaşymyzdan bir çene bardy. Sen aýtmaly şu ýerde diýdi. Ha bolsun hana, enne 5 ýyl bäri aýdyp otur, hem azy hakykaty etjek bolan işlerini, edi bilmedik işlerini
ellerine urulan yerinem çeken cebirlerinin. Yine halk teredin. Taparagaya ne açadım? Yaktılar anırdı. Maşgalası bilen. Yani sorardan değilse pırlı var. Hiç olman sol adamdan çağırır. Çıkış edelim bir yerde. Yok. Örse Yok atamız. abi. Siz de uğrunuzda çıkıp kaydan adamdan bir var mı kıran sizin tanıyan? Yok. Yine Nem taparağı şun kim? yok. Nem şun yok. yok abi. Yok. Seyap özlerinin önüne yani şimdi emad ya da sen malmasan sen emcan ile bir söz var Türkmenle. Bular ay balya bir de özcanımız halat ettik halkım eger şu bolup oturuşunu şu gitjek boldy garagaksın diýip adamlar maňa diýen yerlerim bar. Näme sen bu halkyň emme iýdim süpselap ýön janyň agyr öz keypine ýaşa. Bulardan adam bolmaz diýip maňa näçe gidiýän yerler bar. Ýöne men halkyma ynanýan, sen halk agdy keramatdyr. Bilimde de bolsa, ylymda da bolsa. Ente türkmeniň bir ganyň gyzan ýerini soňra görer we jenatka tapar tomaşany. Men bilýän halkyň näme etjegini. Ýöne ente bir adyjyk ýetmeýän adamymyz bar, olam ene bolar. Şoň üçin bu zatlar söhbet. Bu bir ulu tragediýa biziň halkymyzyň maňlaryna ýa başyna gelen. Muny bir taraplaýyn ölçäp ýa bir taraplaýyn keskitlep bolanak. Hemme taraplaýyn seretmeli. Onsoňam dünýäde iň erbet, iň ýaman, iň agyr zat şo duşman öz içinden, öz halkyňdan döredi şol eken. Men aýdýan şol. Daşyndan bir gelip şu Türkmen gön urşuglan eden bolsa, gurban bolýan garşy ýaly halkymyz. Dron ýerine enesin dula baktyrardylar. Emma öz içinden bolandan soň birine dogan garnaşy, ene şol Babar töweregi, Kıpçak näme boldy, Bagyr, ýa Aşgabatyň bir bölegi, ýa on tireti, ýa on tohumy, ýa onuň gary berse de onsoň bularda bir orden medal berilen ýa biz ahally diýdi. Näme şak çykdym dedi. Ha? 4 welaýetana şo taýdy, ýarym aş, ýarym ýalana soýdum. Utanýar. Ya bir sonra jogap beriljek, alınjak günü bolmaz diýip hasap edýän. Şu beýle halkdan tapawutly salsan saltyňlar plana boýjak. Nämeňi diýipköş? Ha? Men aharlary ýüzlenýär. Zatlaryň soňy gaty pajagaly utaraşan bilip goýun. Hep Türkmenistanyň ähli ýerasy ýerüsi baýlygy aharlaryň önüne galan 4 welaýetden çykypdy. Ýöne barynda görün. Ente barmagy wagtyňyz ýok boldy. Barym görün şo millet näýle ýaşaýar. Şo millet Türkmenler mi? Ya şo millet Türkmenistanyň watandaşy ýa ýurtdaşy dälmi? Haýsy milletten bolsun wekil tapawdy ýok. Men internasional ýaşadym. Ýöne beýtirip bir milletin içini özüni ala tutup ýa öz wekilini galan 4 welaýata uğradyp şu brigadirlikden kalfa başlygyna çeldi. Diňe aharlaryny belleýän bolsaňyz işiňiziň gaýtdygydyr. Ine beýle halklara oýun başlady. Sonra jogap beriljek güni bardyr. Men şonu aýdym ustada gysgaça. Hem medilen gurrunlary goşulýan. Berekella da para özüni gaýrat tapyp aýtdy. Ahalyň nämedigini, halkyň kimdigini. Beýdip özüň aly tutup borm, eger sen bir millet bolsaň, bir döwlet bolsaň. Demek biz milletlik, döwletlik derece yetmänir sentek. Ine tragediýa şu taýda. O halmada. Yetmedik ýöne bir döwlet guruluşynyň baýalygy körkezýärler ýöne ýok. Bar bolan nämäni ýykdylar bir näçe gedek. Biziň esasy temamyzyň nemesine dolan kelsek. Aýdylan bolmasa onuň kim konstitusiýany düzeltsin ýa oňa üns bersin, kim okasyn, kim öwretsin. Islenip paxurry okadýarlar çağırır mektepde. Näme üçin konstitusiýany okadan atlar? Näme üçin Şweýçede ýerden ýöre näme şonu bilýär? Demek öz hak hukuky şol. Şonu talap edýärler. Bizde bolsa alynarlynky. Gün güýçlüňki gowurga diýişlink. Ruhnamany ýazdylar şoňa derek konstitusiýanyň kitaby derek. Ne sağ Ruhnamany sokdular içine. Ruhnamada pohnama diýýarmy? Oň ady pohnama.
Göktepe'däki özüne salan ne meçidi bar Halmrada. Şu Göktepe'den meçit salır da. Awa. Şoň giriş ýerine ýazylgydyr. Ruhnama mukaddes kitapdyr. Kur'an Allah'ın kitabıdır diýip ýazylgydyr. Şoň girişini, meçidin girişini. Ya Arapça ýazylgymy? Türkmençe ýazylgy. Ha, men bilemek, men o yüzümem düşen düşmanım geçtim. Yani Tamam. sonu böyle çekip çıdayan olsa onu düşünüp kurdu. O Tabii. şey diýip ýazylar. Hmm. Inni dolanyp gelel ýanky näme? Gurbanguli bilen Reşit Meretov bar. Konstitusiýon demesiniň ýykylan gününe bagyşlanan şäher hökmüne görkezdilen nemede. Gurbanguli oň ýüzüni dowam etdirdi, alyp götürdi. Hadyram Halmrada häzirem dowam etdirip dur. Yani konstitusiýon guruluşynyň bardygyny ya baýaly edip görkezip dur. Aslında olsa ýok, döwlet guruluşy ýok. Döwlet guruluşy yıkılan o yerde düýbünden ýok döwlet guruluşy. Niýazow döwründen bäri ýok. Gurbangul Berdimuhammedow onuň bilýär. Ya şonu men özüne durana. 3 adam duranlar. Ataýew, Berdimuhammedow, Meretov. Üçlem durşa ýerde. O ýöne näme üçin? Eger sen hani ol konstitusiýon esasynda kurulan bir döwlet bolsa, o hak kanunlarym talaba laýyk işleýän bolsa, hukum üstünlüğü bar bolsa, näme üçin bu zatlar açyğa çykaramyz? Gurbangul'un özünden başlap. Eger işleýän bolsa sen konstitusiýa işleýän bolsa konstitusiýanyň esasynda prezident wezipesine gelmeli. Konstitusiýanyň esasynda prezidentlik wezipesinden gitmeli. İşlen o häzirki wagt hiç. Şundan üçin aýdanoklar. Halmrada hemmesi çykdylar, hemmesi ilkinji videolaryny size garşy Halmrada bilen saňa Saparaga garşy çykyş etdiler, video çykardylar. Hemmesi. O innem bolsa hemme da suwun ýüzüne çykyp başlan soň karşı tarapy nemeden bolýarlar. Häzirem bize pitching atja ol beýleki neme. Jurnalistska bar sen sözüň bilen. Ay sağ ol. O da baýaly getip görkezýär Halmrada soň kepeşin gören bolsaň. Hemmemiz samsyk diňe öz akylly. O Türkmenistanda da döwlet guruluşy bar. Konstitusiýon guruluşam dol ýagdaýda işläp dur. Şoň sözü bilen aýtsak da. O hani şu faktlardan soň görkez gaýraty ýetgen bolsa. Görkez işleýän bolsa göröl bizim konstitusiýon guruluşynyň bardygyny. Näme üçin şu zatlar aýdylan okda ol bokuň içinden monjuk gözläp ony Halmrada neýle diýdi. Taparyp bilen beýle diýip diýip Halmrada şolar ýalyk bir oýunlaryny oýnaýardy. Şoň üçin näşular ýaly adamlar bilen atla beýirjek gelip baştan aýdan. Indi halky goşy düşünüp başlady. Eger şolar gelen bolsa, şolar bilen beýirip näçe işlerdik. Hem dördüncü gözek ýeňsemden pyçak sokardy. Onun üçin az bolsan, uuz bolsan, ene özümizde degişli bir uğurdaş, pikirdaş, yollaş adamlar bilen şu ýol geçip otyr. Çarkan akyllar, kynlar, agyrdyr, ýön döwlet işläp otyr. Sany tüweleme 5 ýyl gyzyla gaplaýmal kadrlary ýetişdirdi. Türkmenistan dolanryjy. Asly bolýan bolsa ölsün şolar. Şu ýigitler, şu gyýlar, şu denala bar Türkmenistan dolanryjy. Bu şulaňam ýygyna ýerjek müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe adam. Yani gatar kaynaydı yani. Oyuncu diye utularına böyle teyaşı diyordu. Yani tağım sol yelgini algap görürler ve aynı Putin kalkamı daş ederine dedi. Yani 20 yıl, 30 yıl dolanır diye. O yurdun daşına gidip görürler var ya. Onların kredi ya. Bu biraz çaykanır, son durulanır. Ve yine de devam ettirir ön kuvunu. Edip bolluğunu dönüyor. Tomoşanını görürsün. Biraz sabır edin dedim. Ben şuna aýdayım. Ýeme söhbet 2 sagatda bolup dura, kimizin guruluşy oturum, sonra zat ýokmy? 1 sagat bolup barýar. Sonra häzir ütkeşik sonra ýok. Soraglaryňyzy ýazsaňyz kardeşler. Şu ýerde ýöne bir Leonivo diýen bir illeşimiz. Bir zat ýazdyr. Buna 1 sagat bolup barýar. Şeýle
Leoni bu. Ya men sağa Alma da sen sağızın yanlıştır. yo men Sağa toprak. gördüm da la başka yerde varam men bu sağa dedim. Ha şeyli mi? O şerde Leoni bu diyen bir iyileşmez yaptır. Ütküş soru değil yani baş nemesini. Bir heptüğün vardan bir 60 yaşlı ayal işlemene gelipdir. Aytması ayıp diye. Türkiye'dir da. Ayıp söz Türkiye'de kullanılıyor. Aytması ayıp öz tuvalette zordan barıp gelýär işlemene gelipdir diye. Awa, yani. Almada garrasından yaşlar neçenli yurttaşına erkedip 5 manat kadan için çıkýarlar, taşar döwletde de ölüp gidýärler. Çeteden baran ok infowny Türkmenistan. Yo men aýdýan biz bir ajala buyrulan halkdy. İsteselerim, islemeselerim, ýaşy görselerim, ýaman görselerim şu ajy hakykat şonu kabul etmeli. Ana O- kimselerin madarlygy dolup ýaty türkmenden ýa-ni. Ýa-ni üçin şunu özüň hökümet diýip tanydýan jenaýatkar topar eýel edene. Ha? Özleri üçin dünýä ters aýlanýaly Türkmenistanyň halkynyň hazinasynyň hasabyna satyn alynan boýunklary bilen muhtuny. Ha, şoping etmäli. Näme üçin şol döwleti bir wagt näçe nesil hyzmat edip beren halkyň çagasy daşar ýurtda ölmeli. Ya galmaly ölümden soň. Sorakanlar jogap ýokdur. Söhbet sen özüň jogap berýän da aýdýan zatda hani şolar diýende ýok zat hani diýip sorama bolýar. Ýok şolar hiçbir sen soran zatlaryň hiçbir ýok, hiçbir hereket edene olar etmekçem de biz olary insaba çağırjak bolýar. Ay bu terediň ho şu zatlary eýelgeni bir topary bar şol ýa-ni anarkalary hyzmat edýärler. Ay ene diýär serdar sen kakаңdan gowa sen şu zatlar eýt münazir beyt diýdi. O kurban gola başda diýişler ýa. O şeýtdirip halkyň aňyny ene şular ýarda dogurýar. Ve halka mene ajalyp gidip işnesim. Bolýar. Hani öňkü nesiller nerede? Näme üçin ölüp gitdiler? Aydın öz enatalaňyz birinji nesil, ikinji nesil, üçüncü nesil. Näme üçin ölüp gidip otyr? Özüňize sorag bermi şonuňa jogabyny tapyn. Hani bir döwletiň öpçün etmeli medisina hyzmaty, hani döwletiň öpçün etmeli sosial kömegi, hani döwletiň açyp bermeli iş ýerleri, iş ýeri açyp berdiňde halk işlemedimi? Ha? Ýok, hiç de. Bir seredin, şu tuğrumuzdaky döwletlerin hemmejigi Türkmenden ozduran, hemmejiginde şumal ýagdaý bizinkiden 5 etse 10 etse bolur. Şu internetinden başlap iş yerine çek. Utananak mı böyle? Uyalanak mı? Yok, bu zatlar yok. Absolut sen bulara diýdiňem ya ol hayata ýollaryndan tapaw diyor. Onun için diňe bilen maňlyna bermeli. Söz bilen ya yumruk bilen. Başgaça guruluşyp bolmaýar. Gerek hemde. Özüňi anlamak ya wagty uzaltmak ya çekmek bar. Bular söze gepe, üme düşünýän adamlar da heywan bular. Amrada neme var? Bana aýdyp geçeýin. Yani sözü düşünýän adam da yumruk bilen maňlyna bermeli ýa-ni. Neme bu neme getirjek da? Yani Sözler nasıl ýuşkan? Bir videosunda men gepleýän ýerimi kesip alyp goýupdyr da videosunda aýny şularyň çağalaryny sürgün etmeli, beýtmeli diýen ýerlerimi. Onu men diýen elbetde diýdim ýöne bu arada bu pikir näýdilýär? Meclisden dolup karar nemetmedik. Karar gepiň tüm ýeri nemesinden soň şonu aýdandan soň onu men 1 ýyl mundan aýtdym. 2 ýyl mundan şu aýdan waltym men uyumdakilere çağırmadılar. Yakınlarımı. Yani şurna suluyorska şonu aydan yerimi öz videosunda goýýa olen bir küçünden soň uyumdakiler çağırýarlar. Çağıranlardan soň ya nakalar men jaň etdim ýaşulyma. Kakama. Jaň etdim gepleştir diýen olan ýok gatjalar diýär olar. Men bilen gepleşip bilen oklar halmada da.
Yok. Neýdine gepleşdiler? Ama Olar nomurun der jaň etdiler diýenim onu jaň eden oklar nomur malk galdypdyrlar ýa jaň etmendirler. Yani bulan näme? Saparahan ya men ya oğlunu çağırayım telefonu yok burada. Bak gayratı bolsa jaň etsinler. Odyny o gaunçyn ganjygy ýaly kaptalan jow etmän başarýalar emma işe gedek gelenine gayraty ýokdur. Goý etsinler we bärde bu taýda olardan çekinip oturan ýa gorkup oturan adam ýok. Ondan sen aýdýan da o buna şu tersine ýorýar. Şu alıp ýazyp goýýar, bula ýa sen ýa diýen owel saparam bar, o 5 ýyl, 10 ýyl odan bir ýerde bir jümle ýazan bolsaň, şona men şu taýda Şwetsiyada ýaşap beren owamda bir zat bolup geçen bolsa, bir ýerde ýygynak bolan bolsa, ýa şu ýerde men adım tutarym, şona ýa negativ formada onu mu ýazýar? Onu men taryhçym mı ýa-da? Şu başy işi ýok. Sen maňa seret ýançam, öz maşgalagyny seret, öz durmuşyny seret. Men ne işim? Menden işleşekmi ya görüleşekmi? Ana yurda baraly arhivleri açaly. Ondan sen her tüýüňi näçe satdyň ya ýok etdiň. Onuň şu taýda bir halka jogap, maňa jogap bermek gerekken. Şoň üçin şulaň hemmejiginiň oýnaýan oýuny şol. Näme saparaga nirde ogurlukdy görüpdir, tutupdyr. Bular 7 adamla köpürde kakılşan yeri yok, hiç bir yeri bilen sapara bilen. Ne edip bilen özünden toslap tapıp şeyittirip günah yüklap bilýär. Mena hayra. Siz diýjek bolsaňyz hana? Öňkü Merkezi Bankyň başlygy bilen Orun Mazarany Ýewropada ýaşap. Soran şolardan. Han niýe alsyň? Ýogadan 18 milliard dolar. Haýsy gazap diýdi? Kime ýelge diýdi? Siz näçetin aldyňyz şol pullardy sesini çykarman otursaňyz? Näme üçin? Soran hana Oraz bilen haçypdy. Gayratyňyz ýokmy? Ya onuň biz etmeli. Ne? Halk innemese, halk soramasa, talap etmese boljagy şo. Soramdy. Eger meni elan bolsa, men sapara Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygy Orun Mazar boldy. Oho! İddialarını yaladip dütmedi dediler şuun kuğuneçen. Emma onun samanasının suğuyu var, yuvasıcak bilen otiler oğurlak kaydan pullarının üstüne. Yani uçmağın ak kuşu. Biz olsa tayak tanrısı. Böyle ya men şoňa rady bolundan şu ýorlardy. Gelip bir. Tapaw diýip. Ýöne men bilýän ýeri halk öz hak hukugyna eýe bolar. Ondan şolaň hemme ýerini burundan iklan edip çykarar. Bolaram şo. Ondan şol ýanky jurnalistler aýdýan sözi bar. Ay ene sürgün etmeli näme diýip sen üstüne atan tökmek. Biz onu görürüm edip koyduk şu taýda. Kabul edilen karar yok şu barada. Aydınlı yön şu çıkalı hükmüne şu da atlar şey dilse onu cüpüne düşür deyip aydınlı. Böyle erti gelsin şol jurnalistler Türkmenistan haçantıl varamazlar. Şu halkın elinden altın bıçağını, paltasını, emesini, çarşağını, kayçatını, şolun özler bilen anırtkılan çağalarını yok etmek uğruna, yoluna düşenli halkın. Dursun önünle. Beytmen, men şular berde kalır yalet deyip ayttım. Son için men şular arka duruyan deyip. Çıksın. Götüne gayratı oldu. Biz şulattan önünü almak için ne dedi? Ne için bulan çağalar abada dinç alma barını deňdi yapýarlar halkdan. Halkam şol deňden ne bir şular ýazjak balyk tutmagy haky ýa hukugy ýok. Ondan bağışlarmy o halk? Azatlyga çykan güni. 7 ýerin teýiniň aşagyna sokar bolan hemmeden. Bizden ta karar kabul edemdi. Etsege maýdyr näil karar kabul edilmeýän eşitip goýarsyň. Ýöne şu bular emma bolmadyklary bolladyk görkezýärlerden başga diýer zatlary ýok. Ay milyonlap adam sürgün etjekdi. Ey heywan, ol milyonlap diýen ol ýurdun 1% ilaçy şol depetine galap oturan. Türkmenistanda şoňky 3 milyon ilat ýok. Ýatyryp sanaňdy da aklysyny. 3 milyonyň 1% näme bolýar? 30 000 adam bolýar. 30 000 adam milyon bolýar monsa sürgün edilmeli. Aritmetika bilen, matematika bilen o iş çalışýan bolsaň oturda hasabyny çykar.
Ol milyonlap adam de, milyonlap adam hana yurdun daşını Türkiýede bolar bolmadan götün süpürüp ýaşap ber. Şoňa namys et başarýan bolsam. Halkymyz hana ölüp ýaty şo taýda. Öz neberelerim şo taýda eken, Halmurada sözün kelsen öz nebereleri. Türkiýede eken öz nebelerim. Aýdyşlaryna baryn. Bilemem oň neberesiniň kimdigini ogu. Ýöne oynayan oyunu haram. Men ona aýtdym, başda şol 20-nji ýyl ilkinji saparagyň üstüne düşendi. Men ona aýtdym, Allah murat, sen siýasaty ýalňyş kapydan girýär. Son gaty ökünmeli bolsun diýip aýtdy. O çykşa diýip aýtdym ona. Men şo wagtam geldi. Nire gitsin? Erti bulan Putin kakatı ýykylarynda Kanada diýäňmi? Yerin teýinine de bolsa, o kenguru gardyna da giýgense ondan tap çykap getirir. Geçecek geliyor. Bu devletleri böyle sasavyny ýöredip oturan. Bilen atım Türkmenistanyň giýjegini Orsiýada urulyp duran ähliman benzinin evden ýanyjyny şey. Çumal Orsiýetde bilegel aýtyp beren ýurtdaşlarymyzdan diňledim. Orsiýetde şu samalyotyň bilet bahasy 30% gymmatlapdy. 30. Öňküň üstüne 33'den bir galdypdyr. Näme? İki sebäbiniň biri ýalňyç ýetmezçiligi bar. Olar ýalňyçy nerden alýar? Türkmenistandan alýar. Endi Türkmenistany durup gelýär ýalňyçly meselede. SSR döwründe terä ýanky Krasnovodskda gраждан aviasiýasy bar. Samolyotlar uçup gidip durdy. Moskwa uçýany bar, Leningrad uçýany bar, ýurdun öz içinde uçýany bar, Eýlek, Aşgabat, näme beýçeleken, Garabogad, Bektaş, tam Nevitdaň aeroportu bar. Hem aerodromu, Krasnovodda военный aerodromu bar, o taýda polkdur. Onsoň Nevitdagda bar, gраждан aerodromu bar, hem aviasiýony polkdur, harby polk. Soňkalar bar. Aviasiýony polkdur. Soň Aktepe'de bar, Aşgabatyň eteginde o taýda polkdur, harby polk. Aşgabatyň öz aeroportu bar. Bütün SSR'den gatnaw kabul eden ýa üstünden geçirýän. Soň Marin ýemeti bar, aeroportu bar gраждан. Soň Marda harby 2 sany batalyondur, polk. Mara 1, Mara 2. Onsoň ýemeti bar, Daşowda bar. Çerjewde bar, gраждан aeroportu. Şolaryň hemmejiniň samolyotyny ýalňyş bilen, ýani kerosин, nevit bilen üpçün edýän Krasnovodskiň nevit gaýtadan işleýän zawody. KNPZ. Krasnovodsk nefteperrabatçy zawod diýilýär. Ine şol döwür, şol leýis bolup ýatyr şol kerosin. Hanynny? Mal hiç de uçanaga Türkmenistanyň harby aerodromuň hemmeji ýatyrlydyny. Şu Aktepe'däki bolmasyn. Bolly. Hani nirä gidýär? Milyonlap tonna nevit. Orsiýada gidýär. Satýan bolsaň narhyny aýtsan, ýok, mowut gidýär. Aýdylmaýan boldy. Bendinem şoň ýerlem şoň gytçylyk görýär bendinden salýarka. Elmedam leýs bolup ýatyr ozatly. Hepimiz onu Orsiýada alyp muhtuny. Bermän görsin hani. Bizini baramızdan son hasap çıkarıp, bular beni Putin bilen kaptalını hani koyup gaga gidip suud etsinler. Yok, ölçümüzde de Türkmenistan'da bular suud edip bile tribunalda öğrettiler. Yani bular halkara cenayetkar, atalığı. Öte uğrağına akılır. Bilyeler. Näme boljagyn. Eger halkın gazabından diýer sıpsalar diýmek, bular kanunyň öňüne jogap bermeli o kelle ýalançylar. Ikiden bir. Ben şonay deýdim tabii. O benzinler nemeler, ýalňyçlar Russiýa göni mut gidip duran bolsa diýmek, mut alyp duran bolsalar. Türkmenistan häzirem çykmadyk diýmek, garaşsyz däl diýmek bolýar. Bella oturmasınlar garaşsyzlyk baýramçylygy. Yok, garaşsyzlyk. Janyny miýatdan çykar. Türkmenistan garaşsyz sözün aýry. Menem şonu diýjek bolýar Halmurada, menem şonu diýjek bolýar. Yok döwlet, konstitusiýa işlemeýän döwlet, baş kanun yer astyna sokulan döwletde näme işlesin? Näme ende sorun bar? Ýok.
Yok zaten ne için biz gururun etmen men yor halka düşündürme için ne diye ne bir zat için men için atlardan şu gururun kozatmam yok zaten gururun etmek öz wagtyny yitirmek bolýar. Ýöne yok şol. Bar dip bir aýsyn. Şu desinler bar bolsa. Ana Ýa. onun için ol sana ýön kölýän güne turgun etjek diýdi. Ýön tekli pikir azatlygy bar. Her kişi aýdyp biler, ol menim aýdyp bilýär. Ýa, harmla da onu üstad uzatman näme geçýär? Abam soru. Bir adamlar bar o. Üstad doğru. Ayşenur kardeşimiz yan ekrana da getirdik diyor. Sözün kesmeyini Yok demek ben görüm. medik. Men bağışlı, men telefonunu atayım, men görüm akıştadı. Men telefon tutacak. Ben öyle de, son şey, eğer kompüterde olsa görürdüm ekrana koyulayan sorular. Men görüm. Konstitusiyon kuruluş bolanda halk yurttaşyna işlemäge, dälde din çalmagy siyasata gelerdi, giderdi. Bizinkiler bolsa gulçulukda gelipýär. Soňunda ölsem ýat yurtlarda bolýar. Ya konstitusiyon kuruluşu bawarlyny bolardy ýöne şu ýokdugyny bilen nokta bizim halk häzirki wagtda. Innen akyl ýetirip başlaýarlar. Innen göz ýetirip başlaýarlar. Sebäbi şeýle bir zat bar. Ýurdun içinde de bu halk edilip, basylyp, mertebesine degilip, hukuky alınıp ýör. Ýurdun daşyna çyksa da şeý diýip ýörer. Ne ýurdun daşyna çykan halkyň aladasyny edýän bir hökümet barmy? Goşadyr ne üçin hökümet? Ýokdur. Demek döwlet ýok, konstitusiyon guruluş ýok. Yeme söhbet. Millet ya halk okumadıklarını nereden bilsin? Konstitusiyon okan nesil ýok. Üç neslin içine aýtsyn, haýsy bir okapdyr. Okutdurtmadylar halmara da ruhnama köçürdiler oňa diýip. Yerine o pohnamany sokdular. Golle. Ýa. Halkın gitti altın asırın izinden kime gölel sığır gerek, kime Mercedes gerek. Haydi. Yine de bir mesele vardır. Oyun olan cenayetlere gatkeyen halmada. Öyle bir sahada da halkımız verecek deyip dedi. Gölel sığır alır, Mercedes alır. Ukrayna hakkında yazdı. Hani? Ayçakan Bulut diye. Yani Ukrayna Putin hakkında ne ettin de sen? Halmurada Ukrayna Halmurada Ukrayna yeňişe ýakynlady. Bu arada pikiriniz diye. Pikiriniz aýtdyňyz diýjek bolupdyr. Olur. Aýtmaly bolsa ne şun Vladimir Zelenskiy ýa Amerikada olşol Joe Biden'dan gepleşik geçirýär. Şo taýda da özleriniň atlanýşy ýaly ýeňiş plany bar oğlum. Şo plany äşär etjek şo taýda. Ondan şoňa görä de netije gazanylacak. Ne derejede boljak onu görür. Ýöne şu mahal gün matar we Amerika doly alalasy geldi. Ukrayna hökmen terde islan ýaragyny bermeli, islan mukdarda bermeli. Bir çözülmeýän zat şular näçe uzak aralyga atyp biljek. Bulary ýa-ni snaryad, mokdar, raketa mene şu zatlary gelişip bilen aklarda. Ýöne Ukraynaň özü meýem snaryad çykaryp başlady ýa bomba diýip atlandyryly. 1800 kilometre şeýle uçup bilýär. Bir zat bar berde ýurtdaşlarymyz aýtmaly, şu Sowet zamanynda da ýa kosmos uçan raketalarmy, beýleki harby ýaraglarmy, atomly bombamy, şol oýlun tapylşyna, gurulşyna, herekete, ýoly düzgüne giýilşine Ukrayn milletiniň ýa Ukrayn milletten bolan alymlaryň eden işi gaty uludur ol taýda. Şu dören ähli raketalar 90 götürümini ine şu milletin wekilleriniň etalaty netijesinde amal bolu diýip aýtmagy dogry mümkinçilik bar. Şonçyn indi bular şol eseriklerini otak göçüp gittiler dürli ýurtlara, Kanada, Amerika, ýene başga döwlet. Indi şol öz watanyna, ata watanyna kömek etmek üçin ýygyna dönüp gelip bolmaly eger şu raketalar çykarýarmady. Ene Ukraynanyň olardan ýara sorap durmalylar, ýöne bollaw üçin gerekdir. Pul ferişdeden beýlekidem, onum hana berip otyr,
Europarlament ıglan etdi. Ýene näçe milliard pul geçirýän Ukraina halkyny gollamak üçin. Berlen soraga anyk jogap bersem, elbetde gatalym berdimli uruşlar gidip durdy. Ýa-ni Ukrainanyň bir goşanyň bir böle Russiýadan kurs sebetine girdi. Şunu diýýärler. Aňyrdan bolsa ömürler Orslar ana Donetsk regionuna giýje unuganyna kuşup birowan almak üçin müňläp adamlar garylsa da şol mesaruklarny teklep durdy. Olarda Orslarda Garagüýçkan adam sany kendi ördesi Ukrainalardan. O näçe gerek bolsa mesarukka oklap bile on sana bol Orsiýetde işçilikler arly horlukmy alkogolizm şol ayarları erini urşuradan özlerine peyda bilýärler. Hiç olmanı kreditiniz yok, maşin minjekler, olursa başa birine barjak. Ara şular ýaly maraly şeýler millet ol. Ma Ukrainalarda ukypkan, gujur gaýratkan, harby ýa-ni türgelleşip uly, bular şular ýaly ilim bilen ýeňýärler. Ana görüp dursunuz, eşdiýän o taýda bu taýda ýani bizim ýa-ni hasayam habarymyzda dur. Her gün berilip dur. Şol sanyny Ukrainalar Russiýanyň territoriýasyny näçe san bilen ýa-ni harby bazalaryny, eskalaatlaryny, ýa-ni bu ýanys ammarlaryny bombalatdylar. Üstünlükli. Ýuwaş-ýuwaşdan sınanyň şurýarlarda orta tarapyny. Ýöne ýetki gaty uly Ukraina tarapyna da ona aýtmak gerek. Soňky berilen maglumata görä iki tarapynyň ýetkisini bilelikde alanlaryny, ýa-ni hem Russiýanyň kyny hem Ukraina tarapynyň kyny ölülle bilen yaralanlaryň sany 1 milyondan geçdi diýip aýdylýar. O bir takminan aýdylan sanlar anykda o 1 milyon baýerine belki 1,5 milyonun bardyr. Sebäp Ors tarapy giýilýär ýetkisini. Ukraina tarapy maýdana. Sebäp urşun şerti şeýlede o garşydaky ýetkisini köperdip bilýän kesede gerek boldy, üçesede. Emma öz ýetkiň aýdylmaýar. Olara belki üstüne pitçinle diýär Ukrainalarym olaň sanyny köperdýärler. Ýöne tehnika zatlar ýykylan urulan gazaba alınıp durda kosmosdan. Bu meselede Amerikanlar gaty dogry dürs hasabat ýöredi bolýar. Ýöne ýa-ni insan güýjüne ýa eskerlerde on hasaba almak mümkin näle bomba ýatypka iki tarapda. Şoň üçin men aýtjak bolýan zatym ýeňiş hökmany şertde Ukraina halkynyň tarapyna bar. Ukraina halky ýeňiş gazansa diýmek biziň hem azatlyga çykdygymyz. Diňe türkmenlerde bütün Orta Aziýa şol sanyny beýleki respublikalary öz azatlyk hakyky garaşdyrmalar. Bizde şumal öňkü respublikalaryň arasynda lüstrasiýa geçirenem, arhivler açanam, garaşdyrylan dowlaty bolan mene 3 tane Pribaltika döwleti bar, Latviýa, Litwa, Estoniýa. Ene şol. Ýa bir döwürden bäri Ýewrosaýyzyň hatarına durdy. İkinji adım soň ýyla gaýdan ene Gruziýa. Orada Saakashvili'ni aýyrdylar, türmäge basdylar, ornuna hana Moskwa getirip Kremle boýun boljak premier ministr boldy. Enne şola bilen düp ters dawa edip beni biz sen gol astynda ýa aýak astynda ýaşajak gel diýip ýüzüne dik durup diýip bilen halkyny Ukrainalar anene bilen günü bir bolsa dawaty iki ýa uruşy 14-nji ýyldan bäri göz açylman gelýär bu halky. Şu orsun diýdim zorluk siýasaty netijesinde. Ýöne biz hökman ýeňler. Biz ýani menem şu Ukraina halkynda olýan adam biri. Sebäp şu halkyň ýeňmegi bilen Türkmen halkynyň azatlyga çykjagyny menden ikisini baglaşdyryp goýan gönlüm. Şeýle bolar görersiňiz. Sag bolun mene şu soragyňyz üçin. Ýa, meniň üstüne goşun. Urş soňunda barur gutormaly. O da ýa-ni stolun başynda gutormaly. Ýöne stolun başyna gelmeden uruş dowam eder. Soňy barur stolun başyna gelip gutormaly. Ukrainada hökman ýeňiş kazanmaly. Ukraina ýeňiş kazanmasa, Putin kazansa, ýa Russiýa kazansa, onda Ýewropa
soňunun geldiği hasap ediyormeli arkaýyn. Ýewropada bu zatlara akıl ýetirýär. O NATO. Şonuň üçin Putin'i bu urşy gazandyrtmadylar. O näçe nemeslerim. Ukrainler bärde raketi önümçülüğüne de başladylar garmrada. Onu aýdyp geçirýän drone raketi. Sonra çok Bayramhan Tama diyen bir illeşimiz yazıptır bärde. Ýa-da Burmund Bayramhan Teme ýurdy eýelep, näme? Ýurdy eýelep oturan hökümetiň ynsafa gelmesine garaşýan watandaşlarym diye. Bu soruw näme? Bu näme ýazdyr? Täzeden okaýan ýurdy eýelep oturan hökümetiň ynsafa gelmesine garaşýan watandaşlarym, size gynançly habarym bar. Gulum erki ýokdur. Ýurdumyzyň başyndaky oturanlar orsun gullardyr diye. Awa. doğru. Ýurdy hökümetiň sağa gelmesine garaşýan watandaşlar. Şonuň üçin bular erki ýok, erksiz hereket edýär, buyruk bilen hereket edýärler. Olar hiçsi ynsafa gelmediler, ynsafa geljek bolsalar bu hereketlerini etmediler. Dogry ýatdyr Bayramhan Teme illeşmi. Näçe sanaga adamlar öldürdüler. 50 000'den köp, 100 000'e de var ýanlar garmrada. Ol 50 000 ortaça edilýän nemedir o. Hasaby alsaň almasaň. O şuna aýdyp geçelini garaşdyrlygynyň näçe ýyllyk şanyna diýýärdi, toýuna diýýäni. Şuny ertir geçirilmeli. Koşadyrnyň içinde garaşdyrlygyň. Näçe 500 sanaga adam diýdimi? Doly adam ötşönüp türmeden boşatmak hakynda karar aldylar halmada. 500 sanaga adam. Oho, konstitusiyon guruluşunun yok yerine, kanunların işlemeyen yerine näme üçin adamlar türmäge basylýar? Günä ýönkölüp basylan adamlaryň sançagy ýok almada. Onsoň bu adamlarda nädip näme bolsun, ınsap bolsun. Bulardan ınsaba garaşmaýarlar hiç. Näçe? Owo. 736 kişi diýe halmada aýny. Ay näme diýip men basýanam özleri, o paral amnistiýa düşürýän menem özleri, basanna da paralýalar azrak ýyl görkezjek bolsaň, o çykaranda da ýene paralýalar amnistiýa düşjek bolsaň, çykandan soň ene ähli aşbaşyn togo ýüklämeli ýa-da aşagalar. O durmuşmy? Ne? Türkmeniň hakyky durmuşy şu. Onun için o konstitusiya yok devlette birinciden adam basmak asla boluna. Kayıs kanunun esasında adam tırma basyalı, işlemeyen konstitusiya salgılanıp ediyorlar için. Onu ödür, ikinci novattı. Halk sulardan sorulmalı hasabı. Ödür vermeli. Ne yapsın halk ilmidan sulara hasabat vermeli, bular hasabat vermeli halk. Yeke gidip halkın önüne çıkıp. Sol 2007. yıldan beri yine şu Urbanoglu ve onun dogması hasabat verdiler. Yok. Niyaz hasabat verdi. En son veren hasabat 92. yıla devişti Niyaz. Onun için bizim parlament var devrimde. Son olumiyattan çıkardı. Dine hemle kakıp buyruk verip perman çıkarıp oturan. Ana taşın akılını şonu gollap o tribunada bir-birinin ýakasyny ýyrtjak bolup duran haramzadalar. Şeydip şu taýda gurulmaly konstitusiýanyň ýoguny ýa-da gurulanak konstitusiýa ýok etdiler. Bir adam üçin dikilen biçilen don şol 90-njy ýylda kabul edilen konstitusiýa onun içine ol keminen 3 mögýal edip yamak goýup özlerine gerek statýany ýazyp gerekmejegini aýryp kokun çykardylar o kitap. Ondan men şoň elini goýup konstitusiýanyň öňüne o antiçiýan şo kitabyň içinde anekdot bolaýmasa şoň içinde kanun ýok bolmaýar. Biz bilemez onuň içinde näme ýazyl. Ýa-da daşynyň gawaty içi boş bu. Şeýle. Yemek bärde aýtmaly adam var. Eger soru kän bolmasa şu taýda buzaga çekmen tamamlaýly. Men telefonumy darýady geçip barýa almady, bilmedim nämesin. Bor, bir sanyk şu taýda gownemy bar eken şunun bir okap geçeli. Hani? Kardeşimiz Leoni Bo diýen bir kardeşimiz ýazdypdyrdy. Hani? Käde Türkmenistanda diye
Türkmenistan'da konstitüsiýa täzeden ýazylarmy? Ýazylmasa möhüm diýip pikir edýän. Sebäp raýat we adem diýilen aýratymçylyk gatykän geçipdir diýip aýrymçylyk. Bu täzeden ýazylarmy diýilen neme ýok, baryr ýok Türkmenistanda häzirki wagtda neme konstitusiýa gurulşy. Munuň üçin düýpli ýazylmagy gerekli. Täze Türkmenistan konstitusiýasy. Saparagan tekliği vardı halbuki da şu ilk başlarda ayda nemesi de 1924-nji ýyllaki ýazylan konstitusiýa dolan gelmeli biz diýip şondan neme almaly diýip. Dolan gelmeliler şondan neme almaly diýip. Bir näçe ýyl gaýtyp geçipdi da şunu. Onu mekalany beripdik biz ýalňyşmasam 1924-nji ýyllaki ýazylan konstitusiýany. Awa on kemini goýdy ene teredim. Yine şular şumal ulu takırdı bilen 27-nji sentýabrda bellecek bolýarlarda ya garaşdyrlygyny nämäni. Amma 27-nji oktýabrda hem garaşdyrlyk güni hem Türkmenistanyň Jumhuriyet güni döredilen güni edil alayk 100 ýyl bolýar şu 24-nji ýyl. Şanly kimden set çykýar şuma? Ha? Näme üçin öz ýurdun, öz döwletiniň baş kanunyny, şu kanun döreden adamlar bar, ol 24-nji ýyl. Şolara goýulmaly hormaty ýatdan çykaryp, ene 27 sentýabr. Onun bir topar siýasy sumaklar 27 sentýabrda bayramçylyk edip belläň diýip ötýärler oturma. Olýa. Yani şonu aýdaýyn. Gaty gynasyn elbetde. Yani 27-nji oktýabrda taýýar bolun, halk bolup belläliň, öz aramyzda hiç bolmany içimizden. Şu 100 bolul Türkmenistan Jumhuriýetyň döredilen günüdi. Biz Jumhuriýet sistematyna geçmän. Men şonu üçin aýdýan, biz parlamenter respublikasy bolmaly. Prezident strukturasy ýa dolanýar türkmenlere ýa Türkmenistana ýa Merkezi Aziýa bolanak bolmajagyn görnüp dur. Sebäp bizde bir millet diýilen düşünje ýok. Eline emel ýatan ödögen arnaşyny wezipä çekjek. Şoň öňüne albiljegem diňe maslahatly organ, olam şol parlament. Ajydyr, süýjüdir, uzagundandyr, ýani şol düzede. Başgaça bolma mümkinçiligi ýok. Şonu aýdaýyn. Bolýa, halbuki da başga üýtgeçlik soraw ýok. Şurada jemläp biler skatu uzatman onu. Benim telefonum zarýady. Şu Şweýçardan çykdym, bir zat bolýar, şu telefonu derhäw zarýady. Böyle. Onda ýurtdaşlar aýyplaşmaň, sorawlary bar bolsa ýazyp goýun, bolmasa inde çykyşlamada jogap berer sökmän. Ha, bu da ýerde aýdyp geçmeli adymyz bar. Neme puluradan watandaş illeşlerimiz var, watandaşlarymız. Bir kişilerine pulara da aýdaly berde kiýseňize bereket emmeňizi. Oho, men hiç zat göremem. Men aýtmaly, näme ýok. Sag bolun, ama ýema bular ýaly sahawatyň ulysy kiçisi bolmaz. $1 bolsa $1000 hasabyndadyr. Bu umumy halkyň işine bähbidine edilen kömekdir. Ýurtdaşlar, çekinme. El kömegi, dil kömegi, pul kömegi gerekdir. Şuma şu işleri etmek üçin hemmemiz ortada aýlanyp ber. Eger siz gönü gatnaşyp bilmeýän bolsaňyz, bolmasaňyz onu hiç bolmanda bir eliňizi uzatma mümkinçilik bardyr. Ol men üçin ýa başga bir üçin edeňiz, ol insabyňyzyň öňüni özüňizi soň bir teselle bermek üçin, ýani şular ýaly kyn wagtda, kyn günde menem elimi uzatypdym halkyma diýer ýa. Diliniz uzun bolsun. Ana men Ukraina näçe humanitar kömek gitdim. Onu özüm üçin edemez, o Türkmen halkynyň adyna näkedildi şol. Ertek gün Türkmenlerin bar da şo taada gelip bize kömek etdiler, yaralymyza, hassamyza, yetimhanalary, öýsede galarlara öýsedi. Şeňmi? Onun için çekinmän, sag bolun edýän kömegiňiz üçin hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn, ýurtdaşlar. Bolýa, sag bolun onda, hemmäňize giýişýär. Hadi. Sağlıkta görüşelim, sağ oturun, hemmäňiziň öňünde sağlyk ýurtdaşlar.